Bir adam ki günaha var ya, bilim Hudaýyň qada we qaharyny düşünmän soň bar ya. Cehennemi awudun suratynda tanymän soň bar ya. Herçem Allah'ma yeter bolsun. Bir alim adam bolsun, bir molla adam bolsun, bir soğuk takva bolsun. Amma eger günaha var ya, bil hanif cehennemi qawtany maqdir ki bar ya. Hanif Allah'ın qadawy, qahrı näme düşürmäpdir. Olmuş ona yetmäpdir. Ya yetim de bolsa, düşünen de bolsa, şu günahı murtekep bolan zamanında şu ilmini awudun formasında yadyna düşürüp bilmäpdir. Bolmasa Hudaý Taala diýär, "Ya'maluna su' bi cehala." Bilmeýän diýärler diýär. Hop bilmediýän näme onda? Aýa on tawbat kabullämi? Bilmediýän ne bilmeýän diýär diýär. Men bilýän niýden sen bilmeýän diýär Hudaý Taala. Bilmeýän soň diýär. Eger cehennemi gowy düşünen bolsaň, Allah'ın qaharyny gowy düşünen bolsaň, hiç moga barmalar en günaha. Amma barýan billi bolýar bilmeýän hanif. Hanif jahalatda sen herçin Allah'ma ýeder de boldum.